Salam ehman dostlar, gelin tanışalın gepleşigimizin bugun kısanına men sana bir zat aydayınıp bir yerine gidiyen atam nol etmişedi mehmançılıkta. Atam. Qowmy adaylaňyz ýaxşymy? Hoş gördük. Sag bolan. Awa sag bol wagtda ben gepleşigime gelenin üçin. Hilap saglyň üçin sag bolan, taňa ýakyn töwereme. Gow gepleşige diýäňiz. Blogerlaryň ýerden gelip çykany, kimden bildirýän halkymyz üçin. Ondan başga da ikinji magamjan ene Akbedow avtosalonyň çörek sortuna magamjan Allahdan açylyşyna da geldik. Sogdaňyz bolsun agam kliýenimiz kän bolsun. Sag bol. Asy gepleşigimiziň esas maksady şu blogerlerimizin durmuş hakyna, nädip blogerçiliga, TikTok gelenligi hakyna gyzykly soraglar bilen gepleşigimizi dowam ederiz. Awa öňgörýärdiňmi? Biziň şu gelin tanışalan gepleşigimizi geçen sapar Gaday gardaşym mehmançylyga çağırdım. Ondan öňüne Orazgel agamyzy çağırdım. Gördüm. Orazgel agamy da gördüm. Soň Gadaýyň kyny gördüm. Gaday gardaşymy gördüm. Tuwelem. Onna bu gerek sanymyzyň mehmany Atam 077. Atam ilkinji soraglarymyz öýüň nireli, näçinji ýyl maşgalalymy, nähili bir soraglarymyza jogap bersen. Men am aslym kakam tarawa Gökçeden. Yani ödüm Mirkilam, dağlandan meri çotayda yaşayan 2002-nji ýyl agam. Dağladım ata, Begenjow ata. Ata Begenjow. Pasport almam ata o. Yani atam diýerler. Doğrudan. Atam diýerler o. 50-nji mekde otardym. Maşgalalymy? Maşgala ýagdaý falla ha men tab öýlenmedik, nesip bolsa endi. Öýlenmedikmi? Öýlenmedik. Yani TikTok'ta görýäs. Nesip bolsa toýmy sençabr inşallah ýa awgustda. Atamyň toýy nesip bolsa sentýabrda hökmen gatnaşarys atam. Nesip bolsa Nesip ama bolsa. aýdarnyň öňüne. Atam şu TikTok'u näçinji ýylda başladyň? Näme üçin emine şu TikTok'u saýladyň, blogerçiligi saýladyň? Men şu TikTok'a başlamandan eski magazyn işlýärdim 2023-nji ýylda. 2023-nji ýylyň soňragyna da Slow pasana bir kino çykdy. Gören soňdan bilýär oglanlar köne döwrün kinosy. Şonda bir aýdym mady. Şol aýdym men şu TikTok'a başlamdan soň paşty 100 sanalyk düşüren videolarymyň 100 sananyň paşty 200 sananyň ýzyna şol aýdym goýup ýörak diýärdim bilýärmi soň. Şol aýdym goýan maşina ýörak diýen bir zat aýdyp beripdi. Bir hijek şol aýdym maňa bir motivasiýa berdim ýa şo kino bir hijek gowulmaýarak motivasiýa berdim. 2023-de şo kino çykdy. Dekabr, noýabrda men 2024-iň ýanwar, fevralda başladym da. Biri şol trendi etdip aýtdym ýa öýdüň tapdym. Öýdüm ýöne bir video men plan diýýär, o söz men diýýär, o söz men trend boljagyny bilemok aýdýana. Aňşam ýatdym ertesi güni ýam ýyldız diýär, şol ýaly bir bolamam mesela diýýär, o söz men ýöne kira aýtyp goýberdym, o söz men trendde etjek bolamok. Onuň bir küçük video suramsoň ýyzymdan gaýtalar boldy. Düşündim men bu söz men ýene çykaraýyn o video men başynda ýatam. Goýjak boldum, küçük video çykardym diýýärmi diýip soň boldy başga video geçjek boldum. Men waýyn paýna goýyn. Onuň ýyzymdan gaýtalar boldy. Men onu çykaraýyn we ýyzymdan gaýtalar boldy. Ýene üstüne goşan dediň çykaraýyn diýip başlaýdy. Onna şol Slow Patsana diýen kino seňem durmuşyňy has ütkedipdir da, doğrudan gow tarapa. Awa gördük, şol kinoda emme ýaşlarym gow gördü, senem şondan trend alyp umuman gow ýoly o ösmeňe uly itergi bolupdyr atam. Şol. Şonu soragymyň ýene biri ilkinji düşüren reklamaň. Birinji düşüren reklamam men şu TikTok'a başlamdan bir 10 geçenden soň gulluk doşum jaňatdy. Ýa-ni Turgan Sowda merkezinde namalyk magazyn diýdi, namalyk sesli şuraya magazyn ma şonu reklam etip berdi. Birinji reklamam gün şondan başlady. Tuwelem. Gowdatlardan başladyň namalyk sowgat berdiler Allahjan. Men başda otayda näde gurulmalyň bilemokdym onuň ýa-ni gulluk doşum şulaya öwretdi. Men başda video şomda bir küçük aýdyp diýärmi diýdim onuň edil bar reklamyna namalyklarymyz bar, tesirlerimiz bar. Kän şon diýbilem aljyrap bar. Başlangyçda aljyrap bar. Aýynyň ýuwaşyk bilen giýir soradyk şeýdim. Yani birinji reklamam şondan başlady. Tuwelem. Gowdatdan başlapsyň bunda meýlegem üstünlük arzuw edýäs. Geljekde de näme bir alyp barany işlerine üstünlük arzuw edýän atam. Şimdi yine bir patbiçiklamyň has bir gyzyklanýan soraglarynyň biri näme üçin Atam 077? Atam 077. Awa, şonu näme üçin öýdüň şol sahypaňa goýdum. Men näme kän soraýar şonu kommentaryda. Näme üçin Atam 078 del ýa 01 del? Adyňa düşünükli Atam 077 näme? 077 diýmek. Men 7lik fan op, şu durmuşda gow fan diýip meselem men köp durmuşymda gow günler ayın 7-sine düşýär, hepden otgyň 7-nji güne düşýär, ýa aprel aýyň 7-sine düşýär. Şola 7lik fan düşýän fan maňa. Şondan gowurup şo ýa 77 goýdum şonu. Onu bizim Türkmen halkymyzda 7lik sany gowy bar, ýani arkamyzda da MG7 durandyr. MG77 bilen ha?
Onda näme hormat patbiçikler häzir inniki soragymyz bilen geljekki planlaryň näme atam? Edil şu wagt näme iş edýän? Edil suwada gorýansyňyz Palaw 77 diýip Palaw açdyk nefiýeden 2 ýarym aý bar iş edýär. Inni liboy bir iş açdygyň soňuna 77 bada. Palaw 77. Palaw 77 ýarma 77 ana tok sos 77 ňa şeýdip goýanlar. Näde ýerleşýär? 10 mäsin stap burada ýerleşýär. 10 mäsin stap gyrda hökman bark görüň ýa-da dastavka hyzmatlaryň bar dogry. Ol işiňe de üstünlik ardy bolýan atam. Berekella. Inni geljekki planlar nähil? TikTok'da we durmuşda. Täzelik barmy? TikTok'da ba täzelikler netip barsa go waýynlar, wizeler ba o ýöne özüm ýanky reklam edilýän production bar, şonu açatym gelýär. Reklam, SMM production. SMM production. Geljekde şonu açmagy ýetlenýär. Palawdan daşary. Palawdan daşary. Daşary hawa. Şonu pikirlenýän ada. Restoran, kafe açmak niýetim Netip barmy? barsa ýuwaşyklan Allah'dan. Ana mugunda balar. Netip barsa. Atam 77 häzirem trendde, öňkü videolaryňam trendde, şu adam dowam edýän, hemem kaptalan sowda işlerine medýän dogrudan. Indi şu derejelere gelmeňe, tanymal bolmaňa başga näme sebäp boldy ýa-da bir kynçylyk boldymy? Kynçylyk boldy agam. Näil kynçylyk boldy? Başda ýanky eski magazyn isýanda boldum. Men öz telefonum Redmi-de. O videony sürmek üçin iPhone gerekdiler. Men eski magazyna bir dogsalan iPhone ma da 14 Pro wada o çyrnýlar 14 Pro dogsalan gelýärdi. Men oňa haýyş edýändim. Ýanky abet wagtym, bir kısa abet wagtym atdy. Isýanda boldum bolýan. Şonda şu kısaň içinde iýiçmän şu video sürjek bolýardy. Ondan işe gelip suharyk ol buljaly magazyny jotaýdy iýiçýärdim. Şu kısa abet wagty gidýärdim de video şukaýdym. Iýiçmän. Men o dostuma diýärdim magazyna gelende men sana skitka jagatip bereýin. Sen bolsa men video alyp bereýin, gaýrat etdik. Ondan prondan o men video alyp men öz telefonuma geçirip berýärdi. Onuň ýüzünde bir maşyn bardyr, emisi ýa paltakemdir ýa öküzgelle, olam goňşuýum kymenne. Oňa da diýärdim agam ýuwup berjek. Aksam ara birje söýňe jagatip bereýin, idaýyn agam gaýrat etdik. Alýadym ýaşuladım, maňa ýetirler paltakemden ýetirip, boýla aljyň jandyp alky diýärdim şondan öňümdäki kamera sebäp boldy men video alan ýa esjek skit gitip berýärdim arkamda ýanky video söpbänden işden soň ýanky maşyny ýuwup berýärdim menne. Şeýdem trendlerde maşyna minki diýärdim. Şeýdem maşyna minki diýärdim. Şeýdip kynçylyk bollagam Redmi ýondan geçirýärdim, Redmi-de montaj edýärdim, öz telefonymy Redmi-de goýýardım şeýdip. Başda Redmi-den başladym hawa. Şol ýanky trendiňi dowam edip başlan wagtyň kömek soran blogerleriň barmy? Sen bilen düşeli, sen bilen trendim dowam edeli dip kömek soran blogerler barmy? Onan marfam ýekeje bloger dik görmedim. Özler beter fan gelip urady. Özleri. Özler gelip urady. Onu öz ihlasyň bilen, öz trendiň bilen şu derejelere ýetdi. Özler gelip urady ýoşuk bilen. Gatygow üstünlük. Hemme ýerde tanaýarlar şu wagt. Atam 077, atamyň trendini gaýtalaýarlar. Berekella işine üstünlük. Inniki soraglarymyz. Atam häzirki wagtda blogerlerimizden kän tuwalemem. Şu türkmen blogerlerimizin içinde top 3 iň gowy halaýan, görýän blogeriň haýsy? Birinji agaday gardaşym. Kardeşim diýdim emmise ýanymda. Bile işleşýär. Ikinji doglan aktyor bolýan. Ayal maşgalaryň üçin elbetde aýna gaday. Gatygow bolýan. Aýna gaday. Doglan ýa-da görýän aýna gaday. Şolaryň üçlü bilen hem syýamkalar etdiň dogry. Berekella. Blogerlerimiz ba gowy kontentlerim düşürýärler. Indi atam dogry häzir her türlü, her hili videolar ýüklenýär TikTok'a. Indi şu ýaşlar häzir täze başlan blogerlere näme maslahatyň bar? Bir sen derejeňe ýeterýärli bir trend bolarýarly, tanymal bolarýarly, näme iş etseler gowy? Ay hiçimden bir ortada we zawisim bolman, özüň oňarsaň özüň işlejek bolmaly. Birini haýyp soň men ýamda video süräýär, dat diýmän, özüň ideýa tapyp, özüň işläp soň üstünde näli temkam yatman geçiren o geceleň o netijeleri wada diýjek bolýanyň ideýasyny özüň tapyp, özüň video sürüp, özüň ihlas etseň, şoňa görä Allah jan Hudaýjanym ýoluňa matçy rızkyňam berýär. O derejede ýetip bolýar bolýanlar. Dogry. Ýene bir soraw atam, sana ýüzden gelýän blogerler barmy? Ýaş blogerler bile düşeli, bile şu trend edeli. Şolar ýüzden gelýänler kän.
Onu men şolary diýen men bir zat tapar edip berýän. Şolay ýakda jigimjan bir zat tapar edip bereýin ýani galan men hemmiseň ýanynda bolup bilemek, hemmiseň wideoda çykyp bilemek, sen iýin özüň dowam etjek bolýan men şoňalay. Özümde gördüm de özüm galyp uradym. Senader iýin dowam edip gow trendi galansoň beýlek blogerler tenşma taş edip beren adamlaryň köpsi ýogum diýär ýa-da ýok diýär ýa-da sena sag bolsun bir sapar bolsa bolýar diýdiň diýär. Şo ýok diýip oturanlar sen öz ýanyňyla diýär menne. Sen özüň gowja bir wideolar çyryp çykyp bir tanymal bolsaň, ýanky ýok diýen blogerler atgadanlar sen öz ýanyňla jigin video şaýr gaýlat etip diýdim. Şoňa maslahat berýän şoňa da. Dogry. Atam köp sag bol töwleme gow zatlar aýtdyň ýaşamyda gow maslahatlar berdiň. Hakykatdan ama o özüň üstüňde işlesen, belli bir ýoluň tapsaň, trendem bolýan, tanymalam bolýan, dogry-da? Dogry. Biziň atam gepleşigimiň bir destur diýen ýalak bir zat bar. Şu videomyzyň kommentariýasynda 5 sany gow kommentariýadan dostlarymyza nesip bolsa atam 077 adnan has olursa Palaw 077'den 5 sany Palaw bilen 5 sany teşne patbiçiklerimize gow kommentariýadan patbiçiklerimize sowgat berelmi Palaw 077'den? Berel, men görüldüm kommentarda näme diýip berýär. Gow ýazan 5 kommentariýa, özüňizde Palawdan soň elbetde siňdirýän teşnejik berýär. Bale. Sportdan peýdalanyp, şu mümkinçilikleri döredip berýän gahraman arka dagly serdarymyzyň jansa başydyk bolsun, tutýan tutumly işlerini diňe rowaj alsyn. Köp sag bol atam. Gelip beren gowy gurrunlygyň hakynda biziň patbiçiklerimizden gyzyklanýan soraklaryna jogap beren üçin taňa hem alyp barýan işiňde mundan meýleki mesullyk arzu edýän parahat ýurdumyz bar. Asuda asmanymyz bar. İşleme üçin, döretme üçin ähli mümkinçilikler bar. Şu ýurtda ýaşaýanlygymyzy, işleýänligimizi biz buýsanýar. Şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahraman arkadagy gahraman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan il ýurt bähbetli işlerem elimi dama rowajlyk etsensin.